Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 10 dekabr 2025-nji ýyl. Ne soňky gezek siz bilen söhbetdeşlige çykanmy 2 hepde wagt bolan meşhur. Geçen aýyň 24-ni çykyş edip aýdypdym. Şol Amerikan hökümeti ya Amerikan prezidenti tarapyndan Ukraina prezidenti Zelenskiň adyna uğradylan talapnama. Olam 28 punktdan ibaret diýip aýdypdyk. Endi şo taýdan çöşläp başlamasak, o geçen 2 hepden dowamyny günni bir zat üýtgäpdir yurtdaşlar. Şu Amerikan prezidenti bir zat aýdýa ertirden 2 günden soň ýa pikirini ütküdýär ýa ýarym günden soň. Onun için on her bir aydan biz hakikat dip berjek bolsak, ýani şu belli külli gelen karary şu dip aýtsak, onun men ýalyn şu bolan sebäp ol aydan gelen kararyny başga tarapy ütküdýär ýa düýbünden başga da talap edýär. Endi geçen tapar biz durduk näme üstünde, ene 28 sany punktdan ibaret talapnamany Donald Trump prezident Zelenskiy uğradyar Ukraina. Şol 28 talapnamanyň içinde bir topar zatlar bar. Ene aýdylýan bir esaslaryny aýdyp beren, ýene gaýtylmaly bolan bir kysanyny aýdýan. Şo taýda aýdýan zady sen uruşy besetmeli. Uruşy torandan soň ýa-ki besedende uruşy beseden döwrüň sen Donetsk oblasty bar Ukraina. Birje bölegini 2014-nji ýylda Ortiýet basyp alypdy da, indi 11 ýyl bäri şo bir welaýaty alyp bilenak, indi şo almadyk ýeriniň welaýatynym hana sen Ortiýetde Putini tawşyrdyp Zelenskiy o görkezme berdi. Şol 28 punktynyň içinde. Ondan soň ýa-ki şol uruş ýatandan soň sen ýa-ki NATO ýararlygyna agdy bolmaly däl. Başlan agda bolmaly däl. Sen Ýewropa Birleşigine agda bolmaly däl. Gara Ukraina üstüne çodana Ortiýet günäkarym Ukraina bolýar. Şo 28 tan talapnamany gözden geçirsen, ene şu netije çykýar. Ene näme boldy? Başlan. Ýa-ki Ženevada şon talapnama gelenden soň prezident Zelenskiy, Ukraina prezidenti Ženevada Ýewrosaýyzyň liderleri bilen duşup geçirdi. Ene şo taýda bilen gelen karary Ýewrosaýyzyň kylary şo arap maslahatlaşýaly. Şol 28 sany punkty bular 19-da getirýärler. Olar şo 19-nyň içinde de bir topar zady üýtgüdip aýdýarlar, goýýarlar. Ondan şunu iyidine Amerika Donald Trump'ı uğradılar. Yadınızda bolsa Donald Trump aýdyp sen bir hepden içinde sen şuna gol çakmaly. Enne şol aýyň 30-ny ýa-da 1-nji dekabrda ýan gol çakylmaly Trump'ın talapnamasy boýunça. Onuň bilýişi Ýewrosaýyzyň döwletler gatnaşdy boly, Trump ýa ýyda gaýtdy. Enne ol 1-nji dekabr ýok. Yenem onu uğratdy, şol ýemany ýene de şol 19 punkt talapnama üýtgedilen Ortiýetde Moskwa uğratdy. Ýene de şol Buýtkov hem öz ýemesiniň Kushner dip giýewdi bar, şoň üstü bilen. Ýene de resmi diplomatiýa ýok, ne Amerikan tarapyndan bar diplomatlar, ne Ortiýet tarapyndan bar diplomatlar, ne Ukrainaň diplomatlar gatnaşdyrly şol şol ýa-ki şol 28 punkt işlendirilende, ne de Ýewropa Birleşiginiň diplomatlar gatnaşdyrly. Ozal aýdypdym, indi üstünde olup ýene de maglumat geldi. Şu ýazylan şol 28 san punktdan ibaret talapnama, ýa-ki Zelenskiýa goýberilen ýa uğradylan talapnama Moskwada ýazylypdy. Onu mine soňa aýanmaly. Soň şo ýazylyp, onu o taýda Uýutkov bilen Kushner ýa-ki duşup geçirýär, aňyr tarapdan Putiniň kömekçileri. O taýda da ýa-ki Ortiýetden daşary işler ministri ýok, Lavrov ýok şo taýda. Oň adam geçenak, özüm geçenak. Sergey Lavrov ýok.
Ondan bir diplomatlar bolmansan bir nähilýärdi. Iki goňşuň arasyndaky şol ugradylýan sawçylykmy, gudaçylykmy näme diýip agdasaňam bolar, ýöne bir resmi daýdan delegasiýa der. Trump şonu uğradýa, ýene bular işte Putinin üstüne Moskwadan Putin jogap berýär. Ýok, men bular hiç bilen razy däl. Men şo diýen ýerlem aljak, o bolmasa men uruşy dowam etdirjek. Eýtseňizem, siz beýtseňizem, men şo Ukrainanyň belli ýerlerini özüm alýan, bu taýda gat haýbatly görüldi. Onu aýtmak gerek. NATO ýaralygyny da Ýewropa döwletlerinde haýbat tatdy eger siz diýdi Ukraina şol ýarag berjek bolsaňyz, onu siziňem ýanky sağlaňyz suw üstünde bar diýmek. Siz bilen biz uruşma ýaltanmaz diýen ýaly ine şular ýaly teklip bilen çykyş etdi. Onsoň näme bar? Inni ola öz teklibini aýtdy. Inni Donald Trump üstüne kızgın su kuyulan ýaly boldy da görýän. Zelenski oň diýen oňlanak ortadan ol ýemen oňlanak. Şol 28 punkt bolşy kabul edilmeli edi. Indi şol 28 punkt nereden çykypdyr? Aslında nerede aral soň bir proýekt, bir adamlar kwastan bir ýazmaka bir zat oturup oýlanşýar, pikir alşýar. Şol nerede pikir alşypdyr diýilen mesele ortaga çykanda meni bilermenler ýanky şular ýaly netije çykardylar. Şol ýanky Putin Amerika barda Alyaska, Cambridge. Şol Alyaska barynda şo taýda bilen Putin bilen Donald Trump bilen oturup şo maslahat edipdirler. Ine şo taýdan gelýän maslahatyň netijesini Orsiýet özüne gerek hemen plany düzüpdir, onu ýazga geçirip ana Trump'y uğradýar. Ýöne indi şol uğradylan talapnama kimin bähbidine diýilen sorag bar da ortada. Şo taýda bir punktdan Ukrainanyň bähbidini işlänek, onu aýtmak gerek. Ukrainanyň bähbidini ýeke bir zat işläp biljek, olam şo parahatçylygy dikeltmek, esgerleriň ölmezliginiň öňüni almak, wepat bolmak. Onam Amerika Orsiýet tarapy sen goşunyň otak çykarmaly, otak akitmeli, aýyrmaly, sen goşun sanyny azaltmaly, ýadro ýaraň bolmaly, beýleki bolmaly. Muny kısaca salýarlar diýmek, hiç taýda öz garaşdyrlygyndan o taýda hiç taýda galjak galýa öz yktyýarlygyndan Ukraina. Ine şonu talap edip Orsiýet. Ukrainada muny berjek gal. Ýa-ni şol Donbassy gorap oturan Ukraina ferleri aýtdy. Biz şu taýdan bir adym ümide süýşek galýdy. Ine harbylan beren jogaby şol. Vladimir Zelenski aýtdy, men näde bärde diýdi, hiç kim bilen toprağymyzyň söwdasyny edemek etjegem däl. Indi näme bolupdy? Donald Trump derrejik şol Orsiýet bilen alalaşyk baglaşyk täp aňyrda Orsiýet Putin oňa öwsüýçilik oklady. Ine eger sen şu men punktlam ýerine ýetse, ya şuna sen Ukrainany mezur etsen, onda sana ine şu taýdan Orsiýetden $2 trilyon ýerasy ýerüstü baýlyklar berýär. Ine söwda şu taýda. Adam mardy gurulmydana söwda edýär. Ol Uyutkov diýilýänem, ol ýanky bir gede gaýdyk gelsen, şu Trump'yň ýeme boýunça, golf oýuny boýunça ýoldaşy, partneri, hem biznes boýunça. Koşnerem on ýemesi, giýewsi. Ine bolly. Şol ikisi arasynda gatnaýa, Orsiýet bilen Trump'yň arasyny, ýa Putin bilen Trump'yň arasyny näme gurrunlar edilýär, nädip bular arasy gelýär, o barada hiç kim hiç tat aýdan aklyrym hasabatan beren aklym. Bu barada bir ilkinji nowbatda edilmeli kanun boýunça edilmeli ýurtdaşlar şol birinciden şu geçen saparym aýtdym, bir zat bir döwleti ýüzlenme edilýän bolsa, ýa talapnamasy bar bolsa, ýa bir zatdy bildirilýän bolsa, resmi ýagdaýda edilýär. Ýöne şu 28 punktdan ibarat bolan talapnama ol ýuridik güýji ýok. Ol tasdiklenmeýär.
Hiç yerde. Sebäp Amerikan şu 28 punkty uğratmadan ozal şu Amerikan senatyna arat maslahatlaşmaly. Hem aşağı palatasyny wekilçiligini. Näme bolýar? Biz nähil galaýar şunu. Biz nähil baha berýär. Biz şuna razymy ýa ýokmy? Ondan soňra razy bolan ýagdaýyna yani Donald Trump berdi de permanent etmelin şonu öňde soňda näme diýip aýdy? Kanuny derece ýetirmek üçin şol ýanky agdalan punktlary onda şonu Amerikan senaty tasdiklamaly ýurtdaşlyk. Şondan soň şol dokument halyna gelýär, resmi dokument halyna gelýär, hem ratifikasiýa edilýär. Şol tasdiklanyp ýaýradylýar. Şol ýok. Bidine Trump bilen Putin'in arasynda gelinen özara ılalaşyk, ol ılalaşykda da Putin'in ýanky Trump'a hödüreden bagışlan ol Türkmençäläp aýdy kempudy bar. Bakasan $2 trillion. Orsiýadan ýarasy ýörsü baýlyklar. Hani gel al işle özüň näme o Trump'ym näme işletjek bolýan firmalar ýa öz ogluna degişli, ýa giýewsine degişli, ýa öz maşgalatyna degişli, ýa öz dostlaryna degişli. Ene masala potrody ene gönül size ene görkezme ediljek bolýany şuna Türkmenistanyň ene Gurbanuly oň ogly, oň tohumy, oň ýegeni, oň bazasy ene şular ene Türkmenistanyň ähli baýlygyna ýelgedi boldy. Putin Trump'a da son hödürle ene sen Ukrainany bize ber, meni öz etjegmeden ola bilen sen goşulma, ene sana da $2 trillion ene baýlyk berýär. Trump'ın ömürlük değildi. Şu 4 yıl möhredin ya oturur ya oturmaz. Sebep Amerikan halkı ayağı alıp protest edip başladı. Hem halkı hem kongresi. Şu mahal berliyan şu Amerika'dan gelen maglumatlara göre pesenden şu Amerikan umum halkının pesenden 67 götürümü Ukrayna kömek etmenin taraftarı. 70'e golu 70'den hem artykmaz götürüm ilat Orsiýada garşy. Ondan Trump näçe oturar otaydy bular ýagdaýda. Eýam ana meselesini çykaryp başladylar. Dumda duşdan garaşaly görel näme bilen oturýar. Ýöne inni bugun Donald Trump ýene bir talapnama bilen ýüzlerini prezident ýanky Zelenski sen neydi? Derrov çıktıydı. Prezident saýlawlaryny geçir. Ömede Ukrainada yoksam sen möhredin geçti, sen resmi taýdan neydi o prezidentler. Sen uruş bahanasy bilen öz möhredin saklap otyň diýip aýtdyň. Olam, jogabyn duran ýerine berdi şu. Aýdan zady prezident Zelenskiň ýazan zady bolýa. Men şunu 60-90 günün içinde Ukrayna'da täze prezident saýlawyny ıglan edýän we geçiren ýönetim Amerika hem Ýewropa döwletleri ýurtda şu saýlawlar geçilençe iyi misallarygy bizim howpsuzlygymyzy öpçünedi. Orsiýet bizim üstümize bomba ýagdyryp otyrka. Biz nädip saýlaw geçireli? Bular mektepmi, ýanky keselhanamy, başga ýerler, garajdan obýektlerini bombalap durka. Biz nädip saýlaw geçireli? Näde saýlaw uçastaklaryna çaýdy? Ondan o saýlawy bir nä derejede parahatçylyk bolmasa nädip biz eskerleri gatnaşdyrmaly? Ol aňyrdan olar çolup otyrka. Ya halkymyzyň 5 milyonu Ýewropada şumar mezur halda ýaşap ýa bozgun bar. Olar nädip biz saýlawy gatnaşdyrmaly? O alyp giden adamlary bar basyp alan oblastlaryna. Ol adamlar nädip biz saýlawy gatnaşdyrmaly? Ene şu soraglary çözüp berseňiz, şu emani öpçün etseňiz, men hökman ýagdaýda geçiren şu prezidentlik saýlawlary diýip aýtdym. Ene prezident Zelenskiň diýen sözi. Ondan ol şu uçup barýaka, indi ýygyna gaýdyp barýada Ýewropada turne etdi, aýlany o döwleti bir döwleti duşuşdy. Rim papasy bilen Italiýan premier ministri bilen. Indi ýygyna uçup barýaka ýüzlenmekdi Yemen agdalaryna, ýa Ukrainanyň dumasy bar, şonuň parlamenti. Bağışlan duma diýen Rada, Ukrainada Rada, Orsiýetde duma. Ene şol Radan agdalaryna, hem öz tarapdarlaryna
o yüzlenme kabul etti. Ine şu mesele boyunca siz öz pikirlerinizi ertiyle tayyarlandı. Ören vacip mesele şunu koyuyorni. Näme üçin dip aýdyn. O sebäp ýanky Ukraina konstitusiýasynyň 80-nji maddasyna ýazylan jümle bar. Eger ýurtda uruş gidip duran bolsa, ýa uruş howply ýanky howp yglan edilen ýagdaýynda Ukraina parlamentiniň deputatlary öz hukuklaryny saklap galýary. Täze uruş howpy ýa şular ýar gyrgynçylyk howp ortadan aýrylýança saýlawlar geçirilmeýär. Eger saýlawlar geçirilmeýän bolsa, onda şo geçirilmeli saýlawlar yglan edýän adamym saýlawa gatnaşmaýar. Ya saýlaw geçirmeýär. Näme Ukraina Radasynyň ýagny parlamentiniň saýlawlaryny yglan edip bilen şahsiýet Ukrainanyň prezidenti. Eger häzir prezident bolmasa diýeli, onu Ukraina parlamentini kim ortadan aýyrmaly ýa täze saýlaw kim yglan etmeliň sonra ýüze çykýar. Şonuň üçin Zelenski parlamenta ýüzlendi. Ýanky Ukraina konstitusiýasyny şu meselede ütköçlük ýermek barada. Hem prezidenti uruş gidip duran wagtynda da saýlama ursat berilýär. Hem diýmek awtomat şertde parlamentin saýlanmaly. Indi şoňa Ukraina parlamenti razy bolarmy, bolmazmy bilemini ullakan sonra gastyna düşýär. Näme üçin ýurtdaşlar? Sebäp şo Ukraina parlamenti Urwan Gulyn parlamenti däl hemmejini bir adam bellenýär. Ýok, o taýda Zelenskiga garşy duran näçe deputatlar we hereketler bar, partiýa bar. Hani öňkü deputat şol prezident bolanmar Petr Poroshenko. Şolum deputatda hana. Oňa adamlar şol ýemedi oty radada. Parlamentde. O Yulia Tymoshenko da şo taýda, oňa tarapdarlaryň şo taýda. Olar hiç kim el urup bilenär. Hep olar deputatlyk goragy bar, immuniteti bar. Uruş gidip duran wagty olaram taýlamak bolana. Şoň üçin olar oty şo taýda. Zelenski mezbur şolum o şo taýda oturmagyny kabul etmäli. Ýogsa bir döwür geçirse boljak hemme zat. Inni şol radada oturarlarym gaçyp giýleri deşigi ýok. Zelenski göni samolyotda elýaka şu ýüzlerini sonra aralyp maslahatlaşyp ertire maňa netijesini aýdym. Siz taýýarmy? Täze saýlaw geçirmäge. Bir, ikinciden şo saýlaw geçirmek üçin Ukraina konstitusiýasyny ütgetmäge. Ene şu iki mesele ýemaň öňünde dur. Ortaýadyň Ukraina radasynyň öňünde. Göreli, erte bir gün näme bilen çözülýär. Ola bolýar diýse, diýmek Zelenski razylyk berýär prezident saýlawyny geçirmäge. Olar ütgetmek ýerde konstitusiýa. Ondan şo geçirmek üçin howpsuzlyk gerek. Howpsuzlyk kim etmeli? Onam hana şol Zelenski saýlawa girmeli, aýak depip duran Trump üçin etmeli. O Ýewropa döwletleri gatnaşaram, üpçülemeder, kömegemeder. O barada gurrun ýok. Yani sen Trump hemme günahını Zelenski'nin üstüne atyan bolsan, tapyan, bahananam, so Zelenski yıl yarım möhleti geçti, o legitimni dälip, tutyan bolsan, eger sen 30 ýyllap wezipany bir kan saklap oturan ya konstitusiýan isledigçe ütgedip, öz kürsü möhledini ütgedip oturan Putin öz dostum diýip hasap edýän bolsam, onda diýmek Zelenski häzir saýlawa girjek bolsa, göndüm Donald Trump şol parahatçylyk şo taýda üpçün etmeli. Oňa kim saýlanar, kim gelir, Ukraina halky kimi saýlar, Zelenskiga dowam etdirmi ýa başga bir çağırıp getirirmi? Ol halkyň yktyýarlygyny. Ol hiç kim elinde de, oňa hiç bir döwlet, hökümet adam daşyndan oňa barmak çommaly, şu bolmaly aýdyp bilmek hakym ýok. O da Putin şonu şeýtdi. Ukraina prezident bolanlar hemmesi
Putin'in dikelden adamları, ya koyun adamları, yani koçum şo bolup geldi, bir berkem, o beylekilerim teretseniz hemmesinin kulağı orsiyettedir. Ya malı mülkü ya baylığı. Oşo bolmasa näme üçin onu Yanukovych kaçık gidiyor orsiyede. Sen Ukrayna halkının prezidenti oturuyordu. Ya da git Avrupa, yok orsiyede gidiyorlar. O Askar Akayev'in Kırgızistan'ın kaçık gidişi yalık. Kırgız halkının altın hazinasını yok edip. Hemmeci şo taýdy. Başar Asad şo taýdy. Ay bir ýerde şol emme diktatorlyk bolsa, ya halkyny zulüm edip ýaşanlyk bolsa, şolun hemmesi orsiyetde şuun. Inni gelecek bolýan meselem inni Trump inni top, inni Trump'ın tarapyna inni ol jogap bermeli. Zelenski taýýar. Men saýlawa girjek. 2 tane ýeme bar. Mesele var çözülmeli. Birine yankı, aydışım yani Ukrayna radası çözmeli. Saylağı geçirmek barada biz konstitusiyanı ütködiyat, uruş vakti, beyleki vakti, prezident hükman saylanmalı bir cümleni yazsalar, bollon son Zelenski geriye saylağı hükman geçirmeli. Özü katnaşmasın, biz o vardı gurrun edemiz. Yöne şonu Ukrayna parlamenti etmeli. Ette ne yası etmese de o özlerinin bəxbiydi. Sebep uruş gidip durka olun hakkını, hukukunu hiç kim el urup bilen ahir ay almalı aylıklarını alıp atıyorlar. Uruş gidip duran dövrü olur saylamak boluna. Tədeden ya yük götmek boluna. Ne atıyorlar. Hani görelim erti bir gayratı çatıyor mu? Tədə saylağı geçirme, konstitusiyanı yük götme. Onun yenen bir teklif etti Zelenski. Bir Trump'ın talapı sen hükmen Donbass'ı Orsiye'de tapsırdı yani. Olamaydı ya yok men Ukrayna 1 metr toprağını hiç kime tapsıracak geldi. Toprak sevdasını edemdak bir yer dedim. O gatı pert ve mert cevap verdi. Ona diyen zaten. O böyle ya. Sonra urusu saklamak için Donbass'ı bununla gelin bütün şu Donbass oblastını tutuşluğunu Birleşen Milletler Koruması'nın ihtiyarlığını ve qoruğunu vereli. Ortayedin de. Bizim kim olmasın? Yani şonu Birleşen Milletler Koruması'nın ihtiyarlığına vereli koy şolan qoşunu qorasın ve durmuş öpsün etsin şu tayda değil. Ene bir akıllı çıkılgı şu. Şunu inni Donald Trump kabul eder mi? Bilemek. Ortayedin kabul etmece görünüp dur. On değişik cevap oturan şu Donbass'ın yarasının akışol baylıklar. Canım, o halk gerek gel. Halk çonsa bana kırılıp otuyor. Ben geçen yaklaşıkten de ayıttım. O su, yukarı çıkıp zehirlenen su halka içeri ağız suvam yok. Neden bassa? İşe ağırda dursun. Şular yalı ol kal o toprağın akbali. Inni Putin'in Donbass'a malcak, Herson'a malcak, Odessa'nı malcak. Eğer bir yankı Avrupa koşulsa bulanım üstüne ben çalışacak diye bana göre aydı otururum. Aydiyan olsa Avrupa'da mesela tayyarlığını görüp ötü hani gayratı çatsa çolsun Avrupa'nın üstüne. Ol Amerika bolmadı. Avrupa'da öz gorunu edip ötü berekella. Daş tevara ulen hani NATO birleşik. O da Ukrayna'nın kıskanıyandı NATO girmesini. Bana Finlandiya bilen Şveç'e doğrulaşır komşulu Orsiye'nin bilirim hani NATO ağda oldular. İnni näme diyecek Putin? Sonra kendir yurttaşlar. Yani şuna doğrudur cevap veren ne Orsiyet'te yolbaşı var ya siyasetçi ya da Amerika'da. Ne Amerika deyip gözümünü tutuyalım şu Donald Trump şu bolup duran zatları görse de görmediğe salıyor. Yani adalet, hakikat Ukrayna'nın tarafından. Şu belli. Şunun öpsün etmek yani borcu şu Ukrayna'nın elinden 94. yılda ahli yadro atomlu yararları samolyotlar bilen alınanını biz sana guğa geçiyatip Budapest memorandum yazan adamlar var. Golçakan devletler. Amerika, Angliya hem Orsiya. Yani şu üçüsü cevap vermeli. Şu üçüsü korumalı. Ukrayna'nın territorial bütünlüğünü veya devlet karıştırılığını. Yani şu üçün biri üstüne çoldu Ukrayna. Biri kömek ediyor. Yaşıdan, yamandan, ağdan, köpten Angliya. Emma Trump yeka köpüklük yara umut beren akşı vedipa gelen var. Bir yılın davranın on mira.
Hemme şu ahli Ukrayna gerek yaradı Yevrosoyuz ya Avrupa Birleşiginiň döwletleri öz puluna satyn alyp Ukrayna geçirýär. Ondan bir taýda Amerika ol gelip on üstüne sürünýär näme on hyzmaty var Ukraina halkynyň öňünde. Diýen soraw ýüze çykýar. Ondan ol Trump'ın ol beýdip o döwlet ara gatnaşyklary, millet ara gatnaşyklaryny ol ikinji jahan urşundan soň dünýäde emele gelen täze bir düzgün tertibi, halkara kanunlar hemmesi bolurup durşu. Bolup oturdy. Hiç zat işlenek. Hiç kim boyuna meganak, tabilen bolanak, gün güýçliňki gowurga diýişliň. Ondan bir haýsy derejelere barıp beter. Eger diplomatiya bolmasa, siýasat ýöredilmese, siýasatçylar bolmasa, o dinlemenýär, o sen ne diýär? Elimde kart ýok diýip biz kart oýnamaga bärde ýurtdaşlar. Bu dünýäde siýasat gidip ötdi döwletler arasynda, milletler arasynda, halklar arasynda. Bir tarapdan dünýä beleleşip, globallaşypdy, bir tarapdan şu dünýäne partlajak bolupdy. Bugun bolmasa erti. O buyruk berip, o zorluk bilen döwletler serhetler üýtgedilmez diýip Birleşen Milletler Guramasynyň kabul eden umumy kararyna bar, ýazyly dur. Onun için Ukrayna territoriýasyny zorluk bilen üýtgetmekçi bolýan bilir. Ene sonra. Orsiýada bolýa, islenlik döwleti basyp almagy, ya olaň baýlyklaryny muhtuna çykarmagy, emma öz döwletiniň çagyny, öz dilini döwlet dil etmäge Ukrainanyň haqqy ýok. Öňe beýle bolýar. Näçe de soruyorum. Ana aýdyp bersin Orsiýetde näçe tan Ukrain mektebi var. Ya Ukrain şahirlerinin ya yazıcılarının kitapları ya birdatlar barmy şunkun? Ýok. Onu kim berdi? Eme bolýa millet paraly bolýa ya tire paraly bolýa. Ne soru? Jogap ýokdy. Indi maňa şo taýda geçen çykyşyň aşagyny bir ýylleşimi diýip aýdym. Men on poçerkyndan tanap otyn kimdigini. Hani deret ady näme diýär? Serik diýip ýazypdyr. Başda ýüzlenýär, soýdaşlar diýip halkymda ýüzlenýär. Soňra ýygynyň men adym tutýar, sen näme? Siz diýär, ýaşullama diýär. Bular real siýasaty okanyzda ya aýdanyzda ya belläňizde şu meseleleri düýp bilip çuňur çemeleşmeňiz zarur diýip hasap edýär. Nämemiş? Prezident Zelenski ine 2 ýyl goly wagt berip bir kanun oturanmyş, onu aýyrmaly, o gitmeli. Ine o taýda ogurluk barmyş, onu ýanky nabosa açypdyr Ukraina. Bu zatlara dogrudur demek. Şo ýeme Orsiýadyň tüýdügini çalýandy. Men soýdaş bolsaňam, ýurtdaş bolsaňam, watandaş bolsaňam, hökümeti işleýänim bolsaň men sana maslahat berýän gitmeli ýoluň. Hana barda Ukrainanyň konstitusiýasy bar. Şoň 80-nji maddasyny oku. Şu taýda ýazylydyr. Näme üçin prezident Zelenski uruş wagty saýlaw geçirme haqqy ýok ýa hukugy ýok diýip. Ya borjy ýok diýip. Şol sany Ukraina ine radasam saýlaw geçirme diýip uruş edipdi. Ine taňa jogap. Ýöne inni serik men senden bir zat sorajak bolýan. Ene şeýdik gelipdiň şo taýda inni bu adam agdyna gelen aýdy oturur diýen. Inni men sana anyk zat bereyim. Inni gelip men ýeme saýtymda bir zatlar ýazjak bolsam, komment ýa başga bir zat. Sen ana terep 1991-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň konstitusiýasy 8 ýerde üýtgedildi. 3 tane diktatoryň peýdasyny ýa şolaryň haýryna. Olaň üçüsem bir kanun saýlanan. Enne sen beýle kanuny ýerleýän adam bolsaň, ene gel maňa da halky aýdyp ber, düşündirip ber. Näme üçin şeýle boldy? Sen şu meselelere nähil garaýan? Ene oturda sen hojaýynçylyk edýän döwletinde 3 tane bir kanun diktator, biri ölüp gitdi, ikisi bar. Kim bulara ursat berdi? 8 ýere konstitusiýany depelemäge. Sen şolardan habar ber maňa.
Maňa däl men bilýän ýöntem halka da gelip aýdyp berýär. Ondan olsun nickname aşağına giýdigen oturup poçorkyndan tanaýan. Hey. Bolýa, wagty geler öten bilen ýüzleşer. Ne diýip barsam. Ene şeýlerak ýurtdaşlar şuun kuun nesede ýetirjek bolar, gysgaça maglumatym şulardan ibaret, ýöne başga da gatykän aýtmaly zat ýurdun içinde bolup duran wakalary, ýagdaýlary, ana mezgit agdalarymyz ýetişbildigine aýdyp otylar, Milli Halasyz Komitetiň agdalary ýurdun içinden habar berip durup, aýylgan zatlar bolup geçýär. Nesip bolsa erti buyurgun men şular barada ýygy giderli çykyş eder. Bolýa onu wagtyňyz köp alyp oturmaýan ýurtdaşlar meşgulçy ýagdaý şeýlerek hani göreli erti inni Donald Trump näme jogap berýär Zelenskiň. Onuň netijesini şeýle ýeteren hökmen. Sag oturuň hemmäňiziň öňünde saglyk ýurtdaşlar.